Bor agamjan. Ýo arkaýyn gelibermeli. Ýo taýyn-a. Şu wagt neme mesele däl agamjan. Öyle. Bile bosjan da. Öý. Hakyky bos gelýär. Näme? Hazaýyn gelýär. Jigim, ümşak bolma, hemme zat habarly, öýdäki jynan menä jaň etdi, söýgüli, men aýtdy, üç aýlap pul beremok. Hany pul? Ha? Näme pul beremzok? Zdarowo, hazaýyn. Bolma. Bos iç, ak ýol. Men içim boşa çöýärdi, siz. Hany utanç size? Üç aý geçdi, pul beremzok. Näme oý, şutit edýäňiz so mnoý? Ha? Men çekmedim size gijike çekmemi. Utanç? Hawa. Utanç bol. Saňa näme söz berdim? Utanç bolmaly, bolmaly. Utanjy tapylar, utanjy, utanjy gözle. Opa! Utanç. Ha? Mikrovolnovkany? Ha? O biş-diş gyzdyrýan nirde? Ah, garşly. Şu alkaşly diýsene akylly. Men ony tapam entek. Ha, bolýar. Men ony Binamys, kurşun daža alyp gidýär. Men ony tutar. Hajar, puly neme? Sen uçan pul berjem berjek. Ýok, men üstesine salkym ýitip başlady. Allajan, näme edýäňiz siz oglanlar? Men, men size berjek desem, men, men saňa üç aý, üç aý pul Kondisioner al. Ha? Gde kondisioner, gde? Bärde 32-lik kondisioner bardy Samsung, nirde? Ha? Ah, Rajeş, Raşly. Sen uzaga gitme, men seni tutýan. Ah, Hajar. Men onu tutar, onam tutar. Hajar, Hajar. Sen fiş, sen jim, knopka. Sen gözün golda. Öňden boýna. Hany, bir aldyňmy? Ýok, sen kiçke etekli etiýen bile kiçe meni. E, Hajar, Hajar, Hajar. Dur. Di telewizor. Lazym. Evde bäşlik telewizorum nirde? Men ony özüm goýdum. Näme etdiň ony? Ýeşil çyrag öçürdi, ha? Ha, men oňa aýtdym ol gözi gowy däl diýip. Sen ynanmadyň maňa, ha? Ynanmadyň. Seret, goltugyň aşagynda ýylan saklap ýören eken sen. Men ony tutan. Üçin näme etäk, sen ýetişmesene. Sen! Mujik. Men saňa başda erbet diýip oýladym. Sen burnuňy ulakan, men seni erbetdir öýtdüm. Olar, okazywatsa, nabarot, olar erbet eken, sen gowy. Men saňa indi öý ynanýan. Molades. Hajan, men Sen, indi sen Obratka, hajan, hajan. Ýatyp pul ber. Ha? Ba, ýatyp pul ber. E, hajan. Men oşolary sal indi, bolýamy? Boldy, hajan, men, hajan, boş işdene. Içeri, içeri. Hawa. Hajan, men neme, ak ýolam al. Ty molodec, ýa ne ojidal. Indi awa, ýa. Burnuň ullakan sen erbet pikir etdiň, gowy sen. Ýa, normalny passan, Be, ak ýoluň ak bolsun, ak ýol. Boldy, gark etdiň jigim, nätdiň-ä, sag ol. Boldy, Men boldy. ynandym saňa. Men olaryň ugruna çykaýyn oradan. Arkaýyn bol. Oý, Hudaýa şükür. Gapyny bilmedim.